Goýma olanlar näle otyrdyň zaman. $100 milyona marafonumuz dowam edýär. Marafonumyzyň 24-nji güni ene. 203 barman nesip boldy bugün. Swejimiň wagty her biri 30 sekundina. Zelkamdan 1 minut dowam edýär. Balansymyzdan 1%. Balans. Goýan stavkamyz karoçy balansymyzdan 1% goýýar. Ine de dünkü zelka. Häzir goýja situasiýa tapýan, iyi gelýän. Situasiýa az gatas. Ýa-ni ştaýda goýjak häzir. 1% balansymyzdan. Şunu kesip geçse de şurada linýamdy. Aşakdan indikator signal vermeli kupit diýip bilen şunýalyk ýaşyl. Şonna girýär. Ýene 10 sekunddan iş şul urýan probit edýär. Aşak gara gap bolup açyldy. Onu da göreli. Ýokarky saga bolardy. Başka yerden situasiýa gözläli. Ştaýda girýän häzirler. Indikator boýunça girdim. Bu golaýda da urwin ýok, şuňa päskel berýärler. Göreliň. Ýaşyl bolup ýapylany gerekde bidele. 5 sekund aldy. Şol birinji plusymyz var, täzeden ýene de 1%-a gaýdyp gelýär. Situasiýa tapýanyna gelýän ýene. Ştaýda görjek, ştaýda bokowy trend gidýär, nakapleniýa var çüçütle. Indikator boýunça girdim, görýärsiz. Ne şol koridorda oýnap durşy wagtda. Bah. Bu da düşünükli. Hoğuluk mançıklar gavad edelim. Neştayda girjek ýa-da. Ýöne urwinler var. Ýok girmeýän başga ýerden gözläýän sebäbine şul nakaplenýä bir açyk çekinir ýa-da meni. Neştayda 2 minuta ýokary başyp görýär. Общий тренд ýokary barýar. Donk kaldy. Обновление deýin. Zelkada basmary oýňery betdirler. Göreliň hani 1,5 minut galdy da. Bah ýene de arada ýalylar görýän neme pocket saýty neme diýär. Donk başladylar. Bah. Oy обновление deýin gelýän häzirler. Bah ýokary gitjek bolýar, gidibilen nokta güýjüp ýetirek gelýärler. 3 minuta goýanda Tam gowalardy. Boldy muna mallyk. Ýene täzeden 1%-a gelýär. Muňa da oýnap aşakdylar, insanyny galpdylar da. 40 minut goýanmydam gowuldyr garaç. Ştaýda indikator boýunça girýär ýene. Şol switch ýokarda ýapylsa da gyzyllan ýokarda ýapylsalar. Sebäbi şu aşağı gitýäniň sebäbi baberde ýene urwinler var da, ştaýda güýçli urwin var ýene. Şoň üçin edýän kelýän göreliň. Minutym 1 minuta geçirmek ýatdan çykypdyr. 2 minutdan bolsa göreliň, men pikirimçe serana şo ýokary barmaly. Haýta moş 2 minut goýanmaz gowamalanlar. Bu ýany ýok. Bir minut goýamaz aljak eken karoç. Göreliň ýene 1 minutdan näme bolýar? Swejin aşaklaryny güýçli çeýenler aba ýene kölegelerler. Значит ýokary güýç bar berdi. Indikatorlar hem ýokary görkezýär göreliň.
1 minutlukda goýamyz aljak eken, 2 minutlukda goýsagam aljak eken. Ýene bu täzeden 1% geleliň. Munymyzdan 1 minuta geçirýär. Bratlar biz barpdyrda. Bugünkü telemiz edipdirda. 206 mukadimçi var. Teredýän 200 çawarmalar biz bugün. Yo, ýalňyşlygam bolsa priýatny ýalňyşlykla, yo normal. Son ne şunu alagrak reyna olanlar. Bilemek, mena gefim yok, näme diýip näme aýtjagym bilemek. Opşan marafonumuz dowam edýär. Ertir netip bolsa 25-nji günimiz. Saglaňyz. Men adra şunu ýalňyşmasam, täze TikTok kanaly açarna. Esçe birden açsam, täze kanalla TikTokdan sylkasyny gruppada uğradarm. 40 bolsa podpisasiýa edip bilersiňiz. Bor bratwalar saglaňyz, sagmanjy oturuň, sagmanjy işleň.